Prezident ýygymyň gurulşyna nägilelik bildirdi. Raýatlary paýta meýdanlaryna çekmek işleriniň depkini güýçlenýär. Prezident Berdimuhammedow 22-nji oktýabrda käbir döwlet resmiýetleri bilen geçiren video şekilli iş maslahatynyň dowamyny ýurtda dowam edýän paýta ýygym möwsüminiň gurulşyna nägilelik bildirdi. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi maslahatyň ýany beren maglumatyny mundan beýlek ýurdun ähli künjeklerini raýatlary köpçülikleýin paýta ýygymyna çekmek çäreleriniň güýçlendirilýändigini habar berdi. Paýta meýdanlaryna has köp adam çekmek boýunça görkezme berildi. Dünkü ýygnakdan soň hemmeler başagay. Başlyk paýtanyň döwlet planyny nädibem bolsa dolmagy tapşyrdy. Meýdanlarda paýta ýok diýip ýagdaýlardan habarly çeşme aýtdy. Berdimuhammedowyň duşanbe güni gün ara gatnaşykda geçiren iş maslahatyny mejlisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunmasarlary we Aşgabat şäheriniň häkimi gatnaşdyryldy. Ýygnagyň dowamyny beýleki käbir meseleler bilen bir hatarda ýurtda dowam edýän paýta möwsümi barada gurrun edildi. Maslahatda ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Esenmurat Oraz geldi. Ýurdun oba hojalyk puwdagyny alınıp barlayan işler, şol sany paýta hasylyny ýygnamak barada prezidenti hasabat berdi. Öz gedegini prezident Berdimuhammedow ýurtda ýygym möwsüminiň gurulşyna nägilelik bildirip, munyň sebäpleri bilen gyzyklandy. Vice-premier daýhanlaryň hasyly tutan ýerli ýetişdirendigini, olar üçin derur bolan ähli şertleriň döredilendigini aýdyp, bar bolan kemçilikleri häkimleriň üstüne atdy. Oraz geldi 2004-nji ýyldan bäri ýurdun oba hojalyk puwdagy bilen bagly ulgamlaryny ýokary wezipeleri eýelep gelýär. Berdimuhammedow käbir etraplarda paýta ýygymynyň göwnejäi gurulmaýanlygyny aýdyp, munyň bilen baglylykda kaky etrafynyň, Ruhvelent etrafynyň, Köýtönnaň etrafynyň, döwletli etrafynyň hemde Murgaw etrafynyň häkimlerini günäkärledi. Eýsem paýta ýygymynyň göwnejäi gurulmagy diýmek bilen beýleki oba hojalyk işleri bilen bir hatarda raýatlaryň köpçülikleýin ýygyma çekilmegi gödeňine tutulýarmy? Maslahatyň ýany şeýşenbe güni azatlygy maglumat beren hökümete ýakyn önamdar çeşme, mundan beýlek ýurdun ähli künjeklerini raýatlary has köpçülikleýin ýygyma çekmek boýunça görülýän çäreler barada gurrun berdi. Ähli etraplarda paýta ýygymyna has köp adam çekmek tapşyryldy. Büdjet işgärleri ýetmeýän bolsa hususy kärhanalaryň işgärlerini ýygyma çekmek boýunça buyruk verildi diýip çeşme belledi. Ol hemmeler ýygyma gatnaşar ýaly paýta möwsüminiň galan günlerine ýokardan görkezme bilen yerlerde bazarlaryň we hususy sowda dükanlarynyň işleriniň çäklendirilýändigini ma'lum etdi. Halkara hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanda raýatlaryň paýta ýygymyna mejburi çekilmegini tanqid edip gelýär. Ýöne muňa garamazdan ýurtda alınıp barlayan mejburi paýta ýygym kampaniýalarynyň bady gowşamaýar. 22-nji oktýabrda Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty ýurtda dowam edýän paýta möwsümi bilen baglylykda Türkmenawat şäheriniň mektepleriniň güýzki din çalyş möwsümini ýapylýanlygyny we mektepleriň ähli mugallimläriniň hemde hojalyk işgärleriniň hemmesiniň paýta ýygymyna çekilýändigini habar berdi. Mugallimler soňky bir näçe ýylyň dowamyna ilkinji gezek 15 mektebiň güýzki din çalyş möwsümini ýapylandygyny aýdýarlar diýip taýyk ýazýar. Neşriň maglumatyny ähli mektepleriň ýapylyp işgärleriň ýygyma çekilmegi boýunça görkezmäniň Lewap welaýatynyň häkimi Taňryguly Atahallyýew tarapyndan berilendigi agdalyp geçilýär. Ýurtda raýatlary paýta ýygymyna mejburi çekmek işleriniň depkininiň güýçlenýän wagty Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan paýtaçy kärenetçiler suw tehnika we dökün ýetmezçiligi sebäpli gowaçanyň bu ýylky hasyrlylygynyň pesdigini aýdýarlar. Muňa garamazdan soňky hökümet maslahatyny prezidentiň nägileligi döwlet medeniýetiniň ma'lum bolşyna görä diňe ýygymyň guramaçylygyna gönükdirildi.